2021-nji ýylda beýin operasiýasyny geçiren KKL'de Allan Adarov, Türkiýedaky hasahanadan çağırılıp oňa 56 000 lira berigi kesilen. Eger kalan 56 000 lira tölenmedik ýagdaýynda işiniň suwda geçiriljekdigi ikursuz diýilip aýdylan. Eýýam 2,5 ýyldan bäri saglygy sebäpli gazanç etip bilmeýän KKL'niň hasahana bergisi boýnunda galdy. Şonuň üçin ýurdu dolanma mümkinçiligi hem ýok. Başgaça aýdylanda KKL'di bergisini töleýänçe oňa Türkiýany terk etmek gadagan. İşiniň suwda geçmezligi üçin ol ýene bir gezek Türkmenistanyň Stamboldaky konsullugyna ýetipdi. KKL'niň olardan talaby hasahana tölegini ýurdun içinden bankyň üstü bilen dollar bahasynyň resmi kursunda geçirmekdi. Yok dedim hele özüm. Öýde çykyp bilemok ýurtdan. Men näme diýjem bilemok.